Türkmen millet taryhda bir edermen millet, sulh dost millet, batyr millet we hemişe haýryny dünýäde ýaşaýan insanlara ýetirip ýerin bir millet. Hiç taryhda türkmenden bir munýana hadysa ötmedik ki zererini millete, merdime, adamlara dünýä ýetiren bolsa. Şo nispetden türkmenler hemişe haýyr bilen, ykdysat bilen, dostluk bilen, byradarlyk bilen, yhwat bilen ýaşap gelýän bir millet. Bilişiňiz ýaly, bu ahyr wagtda Abduraufjan 9 ýaşar bir çaga. Hiç dünýäde bul 9 ýaşar çaga bir üstüne zulum edip, muny alyp gaçyp, gizläp, munuň ata-enesinden pul diläp, Bul bir ketde japa zulum. Çün her türkmeniň öýünde bul dert ihsas bolýar. Şo sebäpden hemmämiz gije gündiz türkmeniň ittifaklygy üçin we bilhusus çaganyň goýberişligi üçin dua edýäris. Ýeke dua bilen hem bolan ýok. Şo sebäpden herekete geçip, bu ýerde türkmen ilady, türkmen ýaşullary, türkmen jowallary, türkmen täsilkerde merdimleri, türkmen merdimler hemme welaýatlardan, Zuny Şamaldan, Kunduzdan başlap ta Hirata çenli we merkez Kabulda we başga ýerlerde barlar. Tamam bütün Awganystan milleti mundan eşidip hem narahat boldular. Tene diňe türkmenden däl. Bul bir insaniýet üçin bir zulum, insaniýet üçin bir jefa. Ne näme üçin bir 9 ýaşar çaga bir rakam bolsa. Muny bu sebäpden ki bu, bu dünýäniň tehnologiýasynyň öňe giden wagtynda 100 günden aşan bu çaga ata-enesiniň gujagyndan uzak düşüp dur. Eger birleriň bir çagamyz her birimiziňki bir sähet öýüne wagtynda gelmedik suratynda Bizler ata-enesi bolsak, gaty gynalýarys, her taraba agtarmana çykýarys. Bu 100 günde munuň ata-enesiniň göwnüne näme gep gelýärkä? Bir kança ýaşulularymyz bilen Kabilden geldik. Bahatyr Abdurrauf janyň azat bolmasy üçin. Şu gün bir ýygnanyşlyk bar burada, bir Mazar Şerifde bir dathaýlyk etmek üçin geldik. Hop, biz türkmenler hemişe näme üçin muny ýany ezýet, muny ýany türkmen ýaşaýan ýerde hemişe zulum bar. Çünki bizler hiç wagt başga kowuma zulum etmändiris. Onuň üçin bizleriň üstümize bular pahyr adam näme etsegem bularyň üstüne bizler zulumlarymyzam etsek bolýar, bulara dert çekdirsegem insem oturýar diýýär. Ho, ol aýtýanlaryny intejik ýadyndan çykarsynlar. Hop, türkmen mundan soň insem oturmaýar. Bu güne çadam insem oturypdyr. Türkmeniň agramlygyny, türkmeniň görüp gelýän uzyn saçakda oturyp gelýänligini bildirmek üçin insem otydylar. Hop, türkmeniň bir taryhyny görseler, özleri bizden göre özleri ýagşy bilýärler. Biz çyndanam adalat adalatly bir millet. Çyndanam bizler bir hemişe her ýere barypdyrys, örä emniýet getiripdiris, rafa getiripdiris, aramlyk getiripdiris. Hop, inşallah Abdurauf janyň azat bolmasy üçin mana bu gün bir ýöriş bar. Ýörişimizi etjek we tiz wagtda-da umyt etýäris Abdurauf jan azat bolsa.